täsirli maglumatlarda Ispaniýanyň milli ýyldyzynyň we Barselonanyň hüjümçisi Lamin Ýamal dünýäniň iň gymmat futbolçylarynyň onlugyna girdi. Öň 90 million ýewro bahaly oýunçy Ýewropa çempionatyndan soň 30 million ýewro gymmatlady. Häzirki wagtda oň bahasy 120 million ýewra geldi. PSŽ ýaly dünýäniň iň güýçli futbol toparlary geljegi uly bolan bu futbolçyny satyn almaga isleg bildirýärler. Ýöne maliýe kynçylyklaryna garamazdan, Barselona Ýamaly satarly däl. Ýadyňyzda bolsa, şu ýyl mekdebi tamamlan futbolçy Ýewro 2024-de bir goly hem-de dört sany asist bilen iň gowy ýaş oýunçy baýragyna mynasyp boldy. Täzelikde Lamin Ýamal Barselonanyň düzüminde oýnaýan belgisinem üýtgetdi. Ol indi öňki 27-lik belgisine derek on dokuzynjy belgide çykyş eder. Bu bolsa Messiniň Barselonanyň esasy düzüminde oýnap başlan wagtyndaky belgisidir. A siz nähili pikir edýäňiz? Lamin Ýamalyň Barselonada nähili geljegi bar?